yoktan. Teheccüd diýdigi daňdan önçek turup namaz okuymak diýdi. Ýene diýen, heftede bir gün başarmasaňyz, aýda bir gün turun. Turup başarmaýanmy? Öz ýanyňdan mert bol, daýa bol. Şuň 9-da ýat hamana. Erti 10-dan geçirmän hükmen ýat. Men teheccüde turjak diýip, özüň menen Allahyň arasynda. Hudaý bilen araňda perde de galmaýar. Yokluk meydanında meclis kuruyorban. Oğlum teheccüd okuyorsan, Hudaya men kim bolup durun? Hudaya men sen eciz benden bolabilsem. Hudaya men rahmatyňa sal. Ene sen Allah'ın bir söyün bendesi de. Teheccüd gece turup namaz okuyma barada Peygamberimizin bir derman sözleri var. Yattaş edipdim, bir tadı yine yazmadım. Aýstam uzağa çıkacak Süleyman Peygamberin gurrundan çıktı. Allah kutlası bir vakt aydar inşallah. Yine diyen heftede olmasa ayda bir gün turun. Hiç olmasa kış çıkyança. Ayda başarmasanız da kışın içinde bir gecen bir iki rekat teheccüd okuyun. Allah'ın huzuruna keyif edersiniz kıyamatta. Hudaý Taala ulamalar aytýar, cenneti bahane bilen beren, baha bilen merip bolmaz diýipdir. Cennet kımmatly da. Baha bilen aljak bolsaň qyyn bahane bilen berer. Teheccüd okuýarly tursun diýse, ay sene ömrüňde birje gaýtar turdyň, otur diýilmer. Hudaýyň rahmaty kändir. Allah'ın rahmatyndan umydwardyr. Sürüň içinde bolmasaň da ahirragyna bolsaň da girip edýär, Hudaýyň rahmaty kändir. Süleyman Peygamberin enesi aýdypdyr, oglu ululup barýaka. Jana oğullipdir. Däden padşa, özüň de padşa boljak, gijaň şu durşun yatyp geçirme diýipdir. Hudaýyň huzuruna arasda bolla, Allahu ekber diýdi dur diýipdir. Allah uludur diýdi dur diýipdir. Süleyman Peygamber terbiyet takdy. Dädesi padşa pesperçilik bilen iman menen eştensiňiz Süleyman Peygamber padşalykda beter ma'ruf, tarih dünýä bilýär. Başga nämenen ýakasy belli, Süleyman Peygamber başga nämenen taýin bellimişdi. Pesperçilik bilen. Şi kärgerli hyzmatkarlara nahar düşürenne öýde aralaryna baryp oturup bile tabakda şor nahar ýýärmişdi. Gelin üýşüp ýeýliň diýip. Ol ýaň Mahtumul İşanyň aýtýana, gije turup namaz okuýsaň seni millikden çykarýar. Kärgerli bilen hyzmatkarly bilen üýşüp gelin bileje nahar ýeýliň, ala beriň diýip bileje ýýärmişdik da. Birde ýaň Mahtumul İşan aýtdy, ol hem zembil dokuýup geçdi. Bärek elleri bilen sebet dokuýanmış.